Assalamu alaikum ve rahmetullahi berekatuhu. Şunku çıkışımda Halkara Onkologiya Merkezi'nin içine korrupsiyalar hem de bir kanunçuluklar barada görün berjek. Halkara Onkologiya Merkezi'nin başlığı Haramzada halkın kanunu içen Miwe Berdimuradovna. Hükümet tarafından tendir edilip onkologiya keselen adamlar için tabletka dermanları hem de himiya terapi için gerekli olan dermanları devletin hasabına Türkmenistan'a getirilýär. Onkologiya keseli olan adamların öz kesel derejesine göre himiya dermanlarını ve liçeniye işini aslında mut bejermeli. Emma her hili bakanlar bilen dermanlar yok deyip olary Gülnawat'ın Altınçaş binasyndaky apteka ve Gurbangulynyň gyzy Güljahan'ın apteklerini uğratýarlar. Ol dermanlaryň bahalary 4-5-6 manat bolup, käbir pul bar olan adamlar satın alýan bolsa, ýagdy yetmeýän adamlar kan içici doktorlaryň özünün mugut bermeli dermanlary 1000 manatdan raýat edip satyn alýarlar. Özleri apteklerden satyn alyp gelen adamyň atlaryna mugut bermeli bolan dermanlary bermän, emma kagyz ýüzüne berildi diýip patbolny pul gazanýarlar. Pul halkyň gany içýän ganforlar tenderde bir galp baha bilen pul işläp $70 dermany 5 esse gymmat edip $350 töweregine satýarlar. Doktor jellatlary keselli adamlaryň pulu bamya ýok, kredide aldymy ýakar o zatları seretmän Wordakon kimin boyunlaryna nalog ýaly basýarlar. Ve mundan daşary hem gözi garyn doýmaýan jellat doktorlar her bir kabinetde edilenle derman üçin alynan haram pulunu ady görüp ýene-de 1000 manatdan hastanyň garyndaşlaryna aýdyp kabineti üçin alýarlar. Eger hastanyň organyny işleýän garyndaşlary bar bolsa, onda himiýany mugut berip, emma her kabinetse 1000 manatdan bar bir alýarlar. Türkmenistanda himika atgotlaryň gömülenligi hem mermerleriň ziýany esasyny we sag bolsun prezidentlerimize bu ykysady kynçylyklaryň agyr durmuş netijesinde adamlaryň problemalary, stressler, depressiýalary alada esasyny bu onkologiya keselleri emele elýär. Hatta Türkmen başynyň döwrüne de beýle kesellik görülip eşdilen nokta. Bu aş doktorlar hatta ertir ýa-da biri gün ölmeli bolan keselli adamlaryň garyndaşlarynyň her hili bahanalar bilen 5-10 000 manat ölümünden öň alyp ýetişýärler. Bu zatlaryň hemmesini miwe et ýa-da etmedi diýen ýok. Öz wolyasyny edernet ya. Miwäniň özü onkologiya keseli bolan. Dünýäde şonuň keseli ýalydyňa 4-5 adamda bolup, ol iň seýrek duş gelýän görnüşdir. Emma özü bolsa Türkmenistanyň şertinde liçeni alman Rossiýada alýar. Miwe, saňa bir soram balaý. Näme üçin özüň Halkara Onkologik Merkeziniň başlygy bolup, ýene-de Rossiýada liçeni alýan ha? Seni Gurbangulynyň özü goýun üçin hiç kim saňa pitinem degip bilenok. Hemme zadyň hasaby bardyr Miwe, ýatdan çykarma. Miwe, seniň başga da bir edýän zadyň öz doktorlaryňa $300 nalog salýan. Doktorlar hem onu keselleriň ölü ýa-da diri ýagdaýyna garamazdan olardan gözüne basyp pul alýarlar. Häzirki döwürde aýal ugrundaky doktorlar öz planlaryny dolaryp bilmän, semeyni wraçlaryň üstü bilen aýal maşgalalary analiz mazok tapşyrmaly mecbur edip gorkudyp başka hastahanalara onkologik sentral gadyp eğerde analiz tapşyrmasalar onda hiç gerekli spravkalary bermän çünkü gawaýarlar. Mecburi ýagdaýda analiz tapşyranda olaram kesel bolmasa da onkologiya kesele podozreniýa bar diýip aýal maşgalalarymyzy gorkudyp stresse düşürip olar giýjeleleri ýatyp bilmän depressiýa düşüp olar 20-30 000 manat çykdyjy etdirip öz büdjetini doldurup iň soňunda da keseliň ýok ekenini it oýnanýarlar edip oýnak goýberýärler. Emma bu stress depressiýanyň özü onkologiya kesele getirip bilýänler. Gürletmeli bolsa goşadyrnak içinde häzirki biziň bahatly depkinler bilen ulug adamly güllä besýän älemde deňi taýy bolmadyk Türkmenistan döwletimize adam janynyň hiç kili gymmatlygy bolman, megerem onuň jüýsündäki pullarynyň galynlygyna görä gymmatly hem awry döreýär. Özüňde gowus eredin we özüňde oýnatma. Bütün keselli bolan doganlarymyza Allah şifa bersin. Assalamu alaikum.